Assalamu alaykum dostlar. Bize bir neçe inatalarımız yazar. Çağılamız kıtaya baranna aç olurmi? Baranna nemi e-maili, guruğa e-mail mi, tarakın e-mail mi? Bize sorayalar. Anarda gögönümler ardan mı ne kil dip sorayalar. Hadir şoň üçin biz inatalarymyzy rahatlatmak üçin Kıtaydaki gök önümden bahasını ardan mı, gymmat mı bir kepdelik gök önümler satyn alýas. Onun için özüňiz baha berin. Bizim bir videoda bir geçecek maslahatımız var. Käbir Türkmen tarifler gelýärden, bunu daşardan ip başlaýarlar. Egerde siz daşardan iýseniz, gymmat düşýär. Egerde özüňiz bişirlänje gapçaga çalyp, ondan soň özüňiz markete gelip özüňiz taýýarlap iýseniz, onda ardan düşýär. Häzirim bir kepdelik gök önümler arar. Häzir size hemme zady, hemme prosesi görgözer dostlar. Göredik. Şer yurtda okasagam, her gün öýden girip çıkmasagam. Dostlar, birinci pomidor alýas, karoçy, pomidorun bahasy 3.28 tenge. Ara 3.28 dollarda hasaplamamızda 45 sent bolýar, 45 sent. Alýas dostlar şundan. Bilmesegem Türkmen talibi, biz Türkmen talibi. Dostlar, käşir alýas. Käşiriň bahasy 2.54 tenge da. Dollardan hasaplamamızda olsa berde men aýtyp geçeýin, bellek geçeýin, berde kiloleýin satyn alýar. Berde diňe yarım kilo satylýar, yarım kilode berde diýmek 1 jin diýmek. Mesela 1 jin yarım kilo bolýar da, yarım kilosy 34 sent bolýar. Ýöreçik dostlar. Käte palo uşuryas, hemme tanışly. Kartoşka alýas. Bu kaça adam kän dostlar, şonçyn beýin görmäweri. Kartoşkada 1 yuan 68 sent. Bir kepdelik alýas. Bilesim gelýär keyfsiz. Bu da 20 sent bolýar, dolar ýaly bolýar. 20-20 sent bolýar. Takminan. Bu da kartoşkan bahasy bilendim. 1 yuan 68 sent bolýar. Dollardan hasaplasak, o da 20-20 sent bolýar da. Dollary 1 dollara desem o. Her gün öýden girip çıkmasagam. Öýde bolmaskeýa Türk. Selam alýas. Çorwajyk etmäni. Kelemni çorwa eýle. Karoçy, bizim Türkmen talip dostlar sizden hiç bir ütkeşkerimiz ýok. Selam alýas. Inni dostlar, bir daha da aýtyp geçeýin ha. Kıtaýda iň arzan zatdan biri fruktlar gaçer arzan. Banan alýas, iň arzan zatdan biri banan berdi. Yarım kilosy 3.58 sent. Dollardan hasaplamamyzda 35 sent var ya da. Bundan amaliyat dostlar. Gördük. Dostlar, berde yumurtkalar karoçy kiloleýin satylýar, berde hiç şey. Neçe kelime flavor ýöne kiloleýin berde gaç arzan. Şunu bilme. On berde ben kilosy şu an 4 yuan 68 sent. Dollardan hasaplamamyzda 45 sent bolýar dostlar. Gördük. Karoçy, bolu dostlar, bir kepdelik produksiýamyz aldyk. Inni hasaplayacağız. Даже не понимавши и поняли, как дороги родные. И те, кто вместе живешь, уже тоже не чужие. Daşar yurt. Dostlar, şu an hasaplaştırdık. Gün öýden girip çıkmasagam. Öýde bolmaskeýa Türkmen talibi, biz Türkmen talibi. Bir kepdelik produksiýamyz aldyk dostlar. Tamyzy görmesek. Ne? Görgedeýin dostlar, bir kepdelik produksiýamyz 33 yuan 70 sent. Görgün. 33 yuan 70 sent. Inni sen şunu ýöködüň iýsen, sen arkaýyn bir kepdelep, arkaýyn ýaşapdyň bir kepdelep. 33 yuan 70 sentiň hem dollardan hasaplandy 5 dollar, 6 dollar bolýar. Ýöne bu ýagdaý orta şäherlere degişli bolýar. Eýem Guangzhou, Beijing ýa-da Şanghai şäherlerinde ýaşasaňyz, eýem onuň köp gitdiler, birazajam bolsa tapawut etdiler. Soňa dostlar, egerde video günüňize ýaran bolsa ýa-da pidaly bolan bolsa, aşağıda belläň dostlar, ýene-de görüşýänçäk dostlar, çok sag bolun.